Owalky jelese Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň syratyndan, ýaşaýşyndan. Elhamdülillahi Rabbil alemin, wessalatu wessalamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wel murselin we ala alihi we sahbihi ecmain. Öňräkden bäri ýadymda bardy ki, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň Pygamberimiziň ýaşaýşyny başdan ta soňuna çenli näme bolupdyr? Nähurm ýaşapdyr? Nähurm meýdan jeňde bolupdyr? Zenan oglan-uşak bilen nähurm bolupdyr? Ýaranlar bilen nähurm bolupdyr? Duşmanlar bilen nähurm bolupdyr? Mamlasy nähurm bolupdyr? Muaşeresi nähurm bolupdyr? Şular hakynda bir gürrüň bermeklik ýadymda bar. Belli şeýle dos-oglan islediler. Ahun aga şuň hakynda bize gürrüň berseň diýip. Muň hakynda düşünmeklik beter bir möhüm zat. Şo näme diýip, ynsanyň aňrybaş muhabbeti öz Halygyna bolmaly. Öz Malikiňe bolmaly. Şon bize hemme kişiden beter ýakyn Allatagala. We hemme kişiden bize nygmat berýän Allatagala. Her kimem her näme berse şoň berenini berýär bize. Allahu la ilahe illa hu. Şu zat ki şondan başga laýyk ybadat ýok. El Haý Allah ki diri. El Kaýýum älem jahan saklap duran şu. Şeýle bir gudratly şu. La te'huzuhu sine. Biz bir gün ýatmasak ýykylyp ýatyrys. Oňa hiç wagtda imrikmeklik ýok. Allah şeýle bir zat. We la newm uklamaklyk da oňa ýok. Teke tenha mettehede sahibete. Zenanasy-da ýok, we la welede, oglan-uşagy-da ýok, we la muine lehu, kömekçisi-de ýok, we la nidde lehu, oňa garşy durjak-da ýok, we la misle lehu, onuň hemta manendy-da ýok, we la şerike lehu, onuň şeriki-de ýok. Leýse kemislihi şeý, hiç bir zat şonuň ýalak däl, emma Allah Tagala näme zat? We huwes-semi'ul basir. Şenawa we bina men diýipdir Hudaý Tagala. Ma ýekunu min nejwa selasetin illa huwa rabi'uhum Siz üç bolup gulaklaşyp gepleşýän däldirsiňiz. Illa huwa rabi'uhum men Allah siziň dördülenjiňiz. Wa la hamsetin bäş bolup gulaklaşyp gepleşýän däldirsiňiz. Illa huwa sadihum men Allah siziň altynjyňyz. Wa la adna min zalik mundan az wa la ekser mundan kän. Wa huwa ma'akum eýnemâ kânû Wa huwa ma'ahum eýnemâ kânû Şu Allah şolar bilen her ýerde bolsaňyz diýýär. Allah Tagala şeýle bir zat şu. Onsoň şu Allah tebarek we taala bize hemme zatdan beter ýakyn, ekram etýän, sylag etýän, hormat etýän her bir nygmat bolsa şondan. Onsoň şu Allah tebarek we taala ýakynlamaklyk, muhabbet etmeklik, şo iner eken biz öljek. Ölümden soňra biz hetmin-de direltjekler. Ebedi bir ýaşaýyş bar. Ebed diýenleriň manasy näme bilýäňmi? Bir bar ezel bar, Allah Tagala ezeli hem ebedi. Emma biz näme? Biz ezeli däl, biz ebedi ýöne. Ezel diýenler näme? Bir zat ki awwaly ýok. Allah Tagala haçandan bäri bar? Awwaly ýok. Huwel awwalu. Awwaldan barmyş. Gadimun bila bidaýetun. Awwaly ýok şo zadyň. Nä form? Leýse kemislihi şeý. Onda nä formluk-da ýok. Wal ahiru, ahyra çenli-de boljak şo. Ezeli zat, ibtidasy ýok, ebedi zat, intihasy-da ýok. Emma biz ezeli däl. Biziň ibtidamyz bar. 50 ýyl, 40 ýyl, 35 ýyl mundan owal biziň ýaşaýşymyz başlapdyr. Emma bizde ebedi ýöne. Bizde hemişeki ýaşama zat. Bir gün däl, iki gün däl. Bu dünýeden gidenden soňra ebedi ýaşaýarlar. Ebedi bir ýaşaýyş bar onda. Onsoň şu ebedi ýaşaýşa teýýarlyk tapmadan çürim, Hudaý tebarek we taala bize din iberipdir. Emma şu ýaşaýşa ynanmaýanlar bar. Awalem ýarallezine keferu aýa kafirler görmeýärlermi? Ennallahellezî halakas-semâwâti wal-ard Bişek Alla ki şu asmanlary, ýeri ýaradypdyr. Käwagtlar gijede hiç çykanda bir owadan asman bolýar, ýyldyz bilýäňmi? Giň jahan. Giň jahan. Ýaňy oturyp zikr etdik-dä, şeýle dälmi? Dahyl çykyp giň jahany gözleýäňde, şulary Ýaradany ýatlap dursuň-da. Awalem ýarallezine keferu aýa kafirler görmeýärlermi? Ennallahellezî halakas-semâwâti wal-ard Bişek Wallahi ki asmanlary ýeri ýaradypdyr. We lem ýa'ýe bihalkyhinne Şu ýaratmaklykda ýadamapdyr. Biqadirin ala en ýuhýiýel mewtä Aýa kafirler görmeýärmi? Şol gudratly zat öwrüläp direltmeklige ölüler kadyrlygyna diýýär bilýäňmi? Şoňa näme işi bar oň? Binahaýat jan saklapdy bu. Awalda bir damja suwdan ýaratdyr. Ine eken biz öljek, ýamaşadan gum boljak. Allah Taala ýamaşadan bizi. Ebedi bir ýaşaýyş berjek. Bu näme? Ta kyýamat çenli gabyrda ýa jennet ýa jähennem, soňra ýamaşlardan direldip, ýamaşdan Hudaý Tagala meýdan arasat edip, meýdan mähşere baryp, ýa jennet ýa jähennem mamla boljak. Onam şu Allah Tagalanyň ýakynlygy, muhabbeti şu taýdan bize beter möhüm ke Resulullah sallallahu aleýhi we sellem şuny aýtjak bolmagy bar. Resulullah aleýhissalamyň sünnetini bilmeklik, ýaşaýşyny bilmeklik, ahlagyny bilmeklik, zendegisini bilmeklik, güzeranyny bilmeklik şu taýdan bize beter möhüm. Allah tebarek we taala 31-nji aýatda Sure-i Al Imranda ýekeje ýol bar, meni Allaha ýa-da dogry iman sataşmaklyga diýipdir. Muhabbet etmeklige diýipdir. Men Allah Tagalaga iman bilen sataşmaklyga ýekeje bir ýol bar diýýär. O ýol näme? Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň ýoly diýýär. Başga sen her bir namaz oky, araza tut, zikr et, tilawat et, her näme etseň et aga. Ýekeje bir ýol bar ki şo bizi Allah Tagala eltýär. Pygamber Aleyhisselam öz mübarek sözi näme boldy? Ýehudiler 71 bölek boldy, Mesihler 72 bölek boldy, meň ummatym 73 bölek boljak. Ýa Resulallah haýsy ol diýende, hawa, hemmesi jähennemi, ýekeje bir çejek nejat diýipdir. Haýsy ýa Resulallah? Men bilen ýaranymyň ýoly diýipdir. Men bilen ýaranym. Biziň etigadan ähli sünnet wel jemaat şu. Maňa saňa şo Henefi mezhep şo bilýäňmi? Dogry şo Kuranyň ýoly, sünnetiň ýoly bizi Hudaý Tagala sadaşdyrýar. Hudaý Tagala näme diýýär soňra-da? Şo syrety biz bilmeli. Pygambaryň ýaşaýşyny bilmeklik şu taýdan bize gaty bir gerekli zat. Kul in kuntum tuhibbunallah, aýt eý Resul Hudaý şu ummatyňa, in kuntum tuhibbunallah, eger siz Allah Tagalany gowy görýän bolsaňyz, Hudaýa muhabbetiňiz çyn bolsa, çyn Hudaý diýip beren bolsaňyz, näme ediň diýýär. Kän namaz okyň diýmäpdir Hudaý Tagala. Kän araza tutuň diýen zady ýok. Kän zekat beriň diýen zady ýok. Kän sadaka beriň diýen zady ýok. Kän zikr ediň diýen zady ýok. Näme diýýär? Fettebi'uni, meni Muhammedi Mustafa tabyg bol diýip ymmatyňa aýt diýýär. Namaz okymada, araza tutmada, zikr etmede, sadaka bermede, her bir zatda şu Muhammedi Mustafa aleyhisselamyň ýoluna tabyg bolmaklykda näme bar? Allah Tagalaň muhabbeti bar diýýär. Halafy pygamber kesi reh gosi. Ki hergiz bi menzil nehahet resid. Halafy pygamber sen namaz okyda. Ymam Azam rahmetullahi aleýhi bir wagtda Ymam Azam rahmetullahi mezhebine görä iki rekat namazyň üç rekat bolsun ýa dört rekat bolsun şu taýda sen manahy ettehiýatyny okyp turmaly-la. Allahumma salli ala Muhammed we ala ali Muhammed diýip salawat iberseň ýadyňdan çykyp dur turmaklyk turakandan yzyny ýetireňde ahyr näme etmeli? Sejde sehw etmeli, şeýle dälmi? Sejde sehw etmeli. Ymam Azam rahmetullahi aleýh Pygamber Hudaý salam Ymam Azamyň Ymam Azamyň dişine giripdir diýýär. Sen näme diýip, maňa, ummatym salawat iberende, ettehiýatadan soňram, galmaly ýerde galmapdyr, hawa, ýöne maňa salawat iberipdir şo. Nämeden üçin sen şoňa sejde säw etme diýip, oňa jerime urduň diýipdir. Bular sejde säw ýadyndan çyksa näme bolýar? Küli namaz ýamaşadan okymaly. Näme diýip meň ummatym maňa salawat iberende, maňa sen şoňa sejde säw etmeli diýip aýtdyň? Ony ýa Resulallah diýipdir. Seň sünnetiňe ters diýer şo diýipdir-de. Seň sünnetiňe ters, ştada salawat ibermek dogry däl. Pygamber Hudaý şonda bir ýyljyrdy diýýär-de. Täýit-de ýagny tagrir diýýär, täýit etdi diýýär-de bilýäňmi? Onsoň şo taýdan biz hem şu günki gün şu biz ähli sünnet, ähli sünnet şo taýdan bize sünneti bilmeklik beter gerek ki eger biziň etýän amallarymyz, haýyr-hesenatlarymyz sünnete görä bolmasa Allah Tagala asyl kabul etmeýär ýagny. Asyl kabul etmeýär. Halafa pygamber kesi reh gozi Ke hergiz be menzil nehahet resid. Mependar Sadi ke rahe sefa, tevannak cuz der peyi Mustafa. Ýekeje ýol kime ýetýär? Hudaý Tagala ýetýän ýol sünnet Resulullah sallallahu aleýhi we sellem. On sure Ahzabda Allah tebarek taala altynjy aýatda bir aýatda biri-birinden güýçlüräk. En-nebiyyu awla bil mu'minine min enfusihim We azwajuhu ummahatuhum diýipdir. En-nebiyyu awla bil mu'minine Pygamber Muhammedi Mustafa imanly adamlara öwlarak min enfusihim şolaryň öz wujudyndan, ýagny öz wujudyňy tanymasaň tanyma, Pygamber tanymak özüňi tanymadan öňde diýipdir Hudaý Tagala. Bir tefsirde şeýdip gelýär. En-nebiyyu awla bil mu'minine min enfusihim özüňi tanymadan, eneň kimligini bilmeseň bilme. Ataň kimligini bilmeseň bilme. Ýaşyň näçeligini bilmeseň bilme. Näme bardygyny näme ýokdugyny bilmeseň bilme, emma pygamber tanymaklyk özüňi tanymaklykdan öňde diýipdir. Şo näme diýip, şo şo tenha şahsyýet ike, şony tanysaň, şoňa görä bolsaň, Allah Taala senden razy bolýar. Onsoň şo taýdan şu mowzu gaty möhüm bolanlygy derekli Allah tebarek we taala Rabbimiz şuny açyklap açyklap Kuranda aýdypdyr bilýäňmi? Tamamy musulmanlara olgu şo. Eger çyn dike sen şoňa görä bolsaň, saňa at daksalyda. Saňa at dakýarlar, şu günki pygambere görä bolsaň at dakýarlar. Emma Allah Taala täýit edipdir. Laqad kana lekum fi Rasulillahi uswatun hasana gat'an 100% biduni şek şu Muhammed Mustafa aleyhisselamyň yzyna düşmeklikde fi Rasulillahi uswatun hasana çyndan görelde bar, olgu bar. Kimde? Muhammed Mustafa aleyhisselamda. Kim üçin bar? Limen kana yercullah Allahny razy etmek ýadynda bar. Wal ýewmel ahyr, kyýamatyň bolsa bolýar diýen adam, pygamber şo, şol adam olgu tutýar diýýär-de. Halk at daksa aksyn, hat, halk at daksa daksyn, emma Hudaý tebarek we tagalaň ýanynda şol adamda näme boljak bilýäňmi? Täýit boljak, beresan Huda bi Mustafa, şu özüň şoňa ýetirme bilýäňmi? Şoňa görä boljak bolma. Onsoň Rabbimiz Allah subhanahu sure Ahzabda 40-njy aýatda näme diýýär? Kema kana aba, ma kana Muhammedun aba ahadin min rijalikum. Pygamber siziň hiç haýsyňyň atasy däl diýýär-de. Welakin Resulallah, Allanyň iberen pygamberi şo. Şu gadar möhüm zat, Men ýuti'ir Resul fekad ata'Allah diýýär Hudaý Tagala. Şu pygamberiň diýenini etdiňmi, sen Allah Tagalaň diýenini etdiň. We men ýa'sillaha we rasulahu, her kim Allah bilen pygamberiň aýdanyny çyksa, fekad dalle dalalen mubina, köre belli ýoldan çykan şo diýip aýtdy. Hudaý Tebarek Tagala şu gadar pygamberimiziň ähmiýetini Kuranda aýdypdyr. Az bir ýerde Allah Tagalaň ady pygambersiz gelýär. Az bir ýerde Allah Tagala öz adyny getirdi, pygamberiň adyny getirýär. Eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we resuluh. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Ettehiýýatü otyryn, Ettehiýýatü lillahi we salawatu we taýýibat. Hudaý Tagala ybadatdan has etsin ýaly yzdan Esselamu aleýke eýýuhan nebiyye diýip, ha pygamber Medinede ýaty, şoňa salam iberýärsiň. Aminu billahi we rasulihi diýýär Hudaý Tagala. Allaha iman getiriň, pygamberlerine-de iman getiriň diýýär. Atiullaha we rasulahu. Allah Tagalaň-da diýenini ediň, pygamberleriniň-de diýenini ediň. Atiullaha we atiur rasul. Allaň diýenini ediň, pygamberiň diýenini ediň. Ikisini bileje getiripdir şoň bilýäňmi? Ikisini bile bile getirýär. Men ýuti'ir rasul fakat ata Allah. Allah Tagalaň diýen, pygamberiň diýenini etseň, Allah Tagalaň diýenini etdigiň diýýär. Men ýuhadil, muň tersine-de şeýle. We men ýa'sillaha we rasulahu. Allah Tagalaň diýenine ters gitse, pygamberiň diýenine. Bileje getirýär şoň bilýäňmi? We men ýuşakikillaha we rasulahu. Allah Tagalaga ters, pygambere ters diýýär. Fe'zenu biharbin minallahi we rasulih. Ribaň haramlygy belli boldy. Dersediň haramlygy belli boldy. El çekmeseňiz, fe'zenu biharbin minallahi we rasulih. Allah bilen pygamberiň jeňine amada boluň. Allah Resul, Allah Resul, şu bile bileje gelýär bilýäňmi? Iza kazallahu we rasuluhu. Allah bilen pygamber hökmet edýär Hudaý Taala. Bir öz adyny getirenak bolýar dämi? Bir öz adyny getirenak. Fela we rabbike la ýu'minun, Eý Muhammed Mustafa, seniň Rabbyň Allaha kasam, la ýu'minun, imanlary ýok şolaň diýipdir. Iman iddia etýän adamlar, imanym bar diýen adamlaň imany ýok diýýär. Haçana çenli? Hatta ýuhakkimuke fima şejere beýnehum, ta zamaniki seni Muhammed Mustafany gelip öz aralarynda hakim etmesele, seniň sünnetiňe görä bolmasala, seň getiren ýoluňa görä bolmasala, imanlarynyň etibary ýok diýipdir Hudaý. Şundan aňyrda gürrüň ýokdy, şeýdem. Ozam şu taýdan şu mesele beter bir möhüm ýa. Biziň pygamberimiz Ene seýýidu weldi Adem diýýär. Adam ataň iňki oglunyň baş ogul şu. Hemme zatdan. Imamul enbiýa. Pygamberleň başlygy şu. Imamur rusul, rusullaryň da başlygy şu. Hatemun nebiýin, soňky pygamber şu. Ondan soňra pygamber geljek. Lew kâne ba'dî nebiyyun, eger menden soňra pygamberi bolma bolsa ki, pygamber geljekkä, pygamber bolsa kim bolar diýipdir? Lekâne Omar diýipdir. Bir adam meger menden soňra pygamber bolma bolsa, şu Omar bolar diýipdir. Her zaman, her wagt, her ummatda bir adamlar bar, şolara bar, Hudaý ilham etýär diýýär ýüreklerine. We meň ummatymda şol ilham edilen adam kim diýipdir? Omar diýipdir. 21 ýerde, 22 ýerde dagy mahsus bir däne kiçeç kitapça bardyr, kitapça bardyr, Muwafakady Hezreti Omar. Allah tebarek we taala Rabbymyz Hezreti Omaryň aýdanyna görä 21, 22 ýerde şoň aýdanyna görä aýaty Kuran indiripdir diýýär. Onsoň şo Resulullah sallallahu aleýhi we sellemi şo taýda musulman dogan beter bir gerekli tanymaklyk. O Pygamber sallallahu aleýhi we sellem özi-de şuny açyklap aýdypdyr. Meň ýolumdan çyksaňyz azaşarsyňyz diýipdir. Näme diýýär? Wa kad terektum alel beýza diýipdir. Men size şeýle bir ýol getirdim diýýär, leýluha kenehariha diýýär. Ak ýol ki gijesi gündiz ýalak diýipdir. Gijesi, gap-garaňky gije bar. Gap-garaňky gije zat görüp bolan-a. Şu men getiren size ýolum diýýär, şeýle bir ýol, leýluha kenehariha diýipdir. Gijesi gündiz ýalak. La ýezigu anha illa halikun. Meň sünnetime ters hiç kim ýaşamar, meger bir heläk boljak adam diýýär. Heläk boljak adam meň sünnetime ters ýaşar diýip. We men ýaiş minkum min ba'di. Her kim menden soram ýaşasa diýipdir. Feseyara ihtilafen kesira. Köpden köp ihtilaf bolar diýipdir. Bu Türkmenistan yslamy tökedajak bolýardy. Pygamberimiz şo wagt aýdyp goýupdyr. Menden soram ýaşasaňyz köpden köp hemişe yhtilaf bolar durar bilýäňmi? Hemişe yhtilaf bolar. Düýn gün biri sorady. Ahun aga bi dawaly haçan tökelmeli diýýär-de. Men jennete barýançam bar dost diýdi. Eger jennete girmeseň jähennemde-de dawa bar. Dawa tökelmek ýok bu dünýede. Kulnehbitu minha jemi'a baryň indi ine iniň ýere garşy ine Hudaý Tagala. Ba'dukum li ba'din adu. Bazyňyz bazyňyza duşman diýipdir Hudaý Tagala. Hemişe bar şu duşmançylyk. Hemişe bar şu duşmançylyk. Kafirleň üstünde bir bar, ady musulmanlaryň üstünde bir bar. Hemişe gürrüň döretýär. Men oňa diýdim, eger wagan, dawa tökenmeklik isleýän bolsaň, şu dünýede hak üçin uruşmaly, hak üçin oklaşmaly, imanly giden günüň dawa tökelýär. Ýogsam bar, jähennemiň içinde dawa bar. Sen etdiň-de, sen etdiň. Ýa Allah, şular bizi gümrah etdiler. Şul etdiler, ýa Allah. Ha, şu forma etdiler bizi, ýa Allah. Nej'alhuma tahta akdamina. Ýa Allah, şu bizi gümrah edenleri getirsene bir aýak aşaga depeläýeli diýip bar, Hudaýdan isleýärler diýýär şu zady. Dawa, dawa tökenmek ýok bu zada. Maýat uruşmaly. Hudaýa görä boljak bolsaň, öň sen nebsiň bilen urşarsyň, şeýtan bilen urşarsyň we bila nisbet nebse şeýtana görä bolup berseň uruşma bolarsyň. Ýogsam Hudaý seni razy edip bolmaýar. We men ýaş minkum min ba'di her kim menden soňram ýaşasa, feseyera ihtilafen kesira, köpden köp ihtilaf görer. Näme diýlen ýa Resulallah, Huda, näme etmeli? Aleýkum bi sünneti diýýär. Meň sünnetime gaýym duruň diýipdir. We sünneti hulafaýy raşidin. Şu hulafaýy raşidiniň sünneti bar, şolara gaýym duruň diýipdir. Hawa, näme form ýa Resulallah? Addu aleýha bin newajiz. Azy dişleňiz bilen dişläň şony diýýär. Näme wagt dişlemeli? Şo sünnete ýaşamaly. Sünneti dişlemeli, sünnete görä bolmakdyr. Näme sünnet sünnetde näce biljek? Sadaja gürrüň. Henefi mezhebe görä bolmaly. Itigatda, amalda her bir zatda Henefi mezhebe görä bolmaly. Onsoň şu taýdan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň ýaşaýşyny bize tanymaklyk gerek bolandan soňra marahy bir senet bilen keplemeli. Her kim bir zat aýdany bilen, bir zat diýeni bilen pygamber, şoň Hudaý şo olgu diýipdä bilýäňmi? Şoň aýdanyny etseň, Hudaý Tagalaň diýenini etdigiň diýip dälmi? Pes indi şoň aýdanynyň aýdanyny näme biläje bilmeli, şoňa senet gerek. Şo bir muteber kitaplardan aýdylmaly. Aňyrsy bir ynamly ulamalardan ençe ders almaly, ki biz bar hem sünnete ters zatlar bar hem Hudaý sakyn bize sünnet diýip kökedan basylýar. Geçenki pygamberleň hakynda bar ahim. Geçenki pygamberleň hakynda. Şu wagt Hezreti Isa aleyhisselamyň zendigisi. Ezafa şondan zat ýok adamlaryň ellerinde. Hawa şo Isewile, hristianlar Isa aleyhisselam görä boljak bolsa ellerinde zat ýok. Ýaşaýşy ýazylmapdyr. Musewile, Musa aleyhisselamyň ýaşaýşy belli belli Kuranda gelip dur ondan başga şolaryň ellerinde ezafa zat ýok. Towratda bir ezafa zat ýok aslynda. Hatda Injiliň hakynda Injilde Luka bar. Şu Injiliň Luka iki dörtden Injiliň biri şu Mesihiliň özleri biziň Injilimiz diýip aýtýar. Şu Injil Lukaň başynda näme diýýär? Aly jenap Teofilis diýýär. Şol Luka diýen adam ýazýar-da ony. Ha. Heli ha säý kerden ki zindigi Hazreti Isa Mesih ra benegareş dara beren diýýär-da. Ýazjak boldy diýýär. Ýöne men diýýär, dogry diýýär, öz diýýär, dogry adamdan eşidenlerimi aýt, ýazjak bolýan diýýär. Hany ki Luka diýenler diýse, Hazreti Isa sen gören adam-da däl diýýär. Emma biziň pygamberimiziň ýaşaýşyny Allah teberek we taala Kuranda getiripdir. Kuranyň özünde senet bar. Pygamber Hudaýsalamyň Allah teberek we taala Kuranda ýetimligini agzapdyr. Fe emmel ýetime fe la takhar diýer. Elem yejidke yetimen fe awa. Pygamber awal ýetimligini Hudaý taala Kuranda getiripdir. We wejedeke zallen. Sen awal şerigatyň nämini bilmeýärdiň. Allah seni hidaýat etdi. Pygamber awal zat bilmeýärligini Hudaý taala Kuranda getiripdir. We wejedeke ailen, eý Muhammet sen owal garypdyň, muhtaçdyň, şony Hudaý seni pygamber olarak Kuranda getiripdir. Nezele bihir ruhul emin ala kalbike, Jibril aleyhisselamyň gelipdi bar, näporum inişinden gürrüň beripdir Hudaý taala Kuranda. Pygamberyň jeňinden Hudaý taala Kuranda gürrüň beripdir. Ýaşaýşyndan gürrüň beripdir. Owal zat bilim, ýagny sawady ýoklugyndan gürrüň beripdir. Öýlenşinden gürrüň beripdir. Duşmanlar bilen näform bolýar? Şikes ýende näme etýär? Piruz bolanda näme etýär? Bütin ýaşaýşyndan Pygamber Aleyhisselamyň Allah Teala Teala Kuranda nagada ha zatlaryny eşareten, tefsiren maşgalaryna açyklap açyklap aýdypdyr. Onsoň awwal başdan geçenki pygamberlerden biziň pygamberimiziň has bir fark etýänleri näme? Hudel linnas. Getiren kitaby näme? Külli jahaniýanyňky. Özi näme? Käffeten linnas. Hemme adamlaňky. Ummata näme? Uhrijat linnäs, o-da külli jahaniýanyňky. Pygamberiň hawaslaryndan şi. Bir pygamber ike käfeten linnäs, hemme adamlar şoň yzyna düşüp bararka näme edip başlaýar? Hidaýat tapyp başlaýar. Ozam şo Pygamber aleyhissalamyň özüni märif etmesi üçin Allah tebarek teala awal şoň Kuranda aýdypdyr ozal. Ikilenjen ahadis kitaplar iki ýazylypdyr-da, senet diýip bir zat bar ummat islamda, geçenki ummatlarda ýok şo. Şo bir hadisiň senedi bar, o pygambere barýança. Şo hadis näme? Pygamberiň bir aýdan kebi, oturmyşy, gülmüşi, ýatmaşy, turmaşy, bir mesele fykhy, ýa bir mesele ahlagy, ýa bir mesele şoňa meňzeş başga bir zat, şo hadis ýaly pygamberiň ýaşaýşy şoňa senet baraky baglapdyrlar. Indi hem ahadis kitaplar bar, Ymam Buhary rahmetullahi aleýh, Seýid Buhary gelýär, Seýid Muslim gelýär, Tirmizi gelýär, Nesaýy gelýär, Abu Dawud gelýär, Ymam Malikiň Muattasy bar. Sunen Ibn Maje bar. Şoňa meňzeş nagt hadys kitaplar bar. Şolar senet bilen Pygamber sallallahu ýaşaýşyny nagl edipdirler. Hemişe geler-geçer gürrüňde aňyrsynda senet bar, şo senet diýilýän zat diýanatda fakat ummatymyzda bar, başgalarda ýok diýýär. Ýene bir muridiki şu Pygamber aleyhisselamyň zindigisini ýazypdyrlar. Olar kitapaý magazi diýilýär. Pygamber sallallahu jeňleri bar-da, jeňe gidipdir. Şol jeňde näme bolupdyr, näpol urşupdyr, näpol hemle edipdir, näpol dogulypdyr. Şoň hemmesini ýekan-ýekan getiripdirler. Ez jümle kitaplaryň ady nä? Urwet ibn Zubeýriň bar magazisi bar. Ibn Şahab az-Zuhryňky bar. Musa ibn Ukbaňky bar. Magaziýa Wakydy bar. Muhammet ibn Ishagyňky bar. Muhtelif Pygamber aleyhissalamyň jeňindäki bolan ýagdaýlary ýekan-ýekan aýdypdyrlar diýýär. Şemail diýip bir kitapda bir bölek Ymam Tirmiziň Şemailiň hususyýatlary, ýagny gaşyndan, sakgalyndan, dişinden, gülşünden, gahar gelende näme etýär, gülende nähorum gülýär, hoş bolanda näme etýär, zenanlar bilen nähorum, oglan-uşaklar bilen nähorum, ýaranlar bilen nähorum, şu ýekan-ýekan şony hemmesini aýdyp durlar diýýär. Hatda şu gursagyndaky gyl näjire, niräk gelinçä bar. Gaşy näjire, gulagy näjire, saçy näjire, sakgaly näjire, hatda ýörişi näjire. Ýörişine çenli gürrüň edip, ýekan-ýekan şony ýazyp goýupdyrlar. Kitabaýyn hem Şemaili Tirmizide farsyda terjime bolguly şu forumda şony açyklap-açyklap aýdypdyr diýen. Şu taýdan göze bize gerekli ki näme biz Kitabaýy siret okymaly. Pygamber Hudaýyň zindiginamasy bar. Nebiýi Rahmet biri şoň. Kitabyň ady Nebiýi Rahmet bar, ymam Ebul Hesen Ali Nedwi rahmetullahi ýazypdyr. Şony okysaň, maňa saňa şonda çyndan olgu bar. Şony okymaklyk gerek, ýaşaýyşda oglan-uşaga şony tälim bermeklik gerek. Ýene bir mowridi ki, Pygamber Hudaýyň ýaşaýşynda bar, şol kamyllygy diýýär-de. Ýani Ibrahim her kim, hamana sen çopan, Pygamber çopanlyk edipdir. Sen tajyr, Pygamber tijaret edipdir. Sen mal-gara saklaýaň, pygamber sallallahu saklan ýeri bar. Meýdan jihatda, mujahatlykda, heleý saklamaklykda, ogul saklamaklykda, aýat tutmaklykda, toý tutmaklykda, her bir zendigide bolsun, şu beneh we kamyl pygamber sallallahu zendigisi bize äp-äşgär getiripdir, Rahym ýazyp çykyp beripdir. Bir äşem kamyl bolmaklygy, bir-de jamy bolmaklygy diýýär. Ýagny her bir gyşyrda, ýagny şu atamana ferz etdi, hamana öý salmada Pygamber Hudaýdan bir dessury bolsa, ýöne jamy bolmasa, şuň bir ýeri aýdylman galan ýeri bolsa jamy bolmaýar-da. Ýok, beýle däl, Pygamber Hudaý haýsy bir zadynda şuň hemme zadyny aýdypdyr diýýär. Hiç bir aýdylman galan ýeri ýok. Bu taýda men näme etsemka, bu taýda näme etsemka, şu taýda pygamber sünneti barmyka? Lähze-bilähze zendigide şu taýda bar, sünnetde bar tertip. Sen köwşüňi geýjekmi? Gaşyň nagdar ulakan bolmaly, murtuň nagdar ulakan bolmaly, sakgalyň nagdar ulakan bolmaly, zenanyň ýüzi açygly bolmalymy, zenana ýagşy bir salam bermelimi ýa bermeli dälmi, zenana el bermelimi, bermeli dälmi, kim bilen salamlaşmaly, kim bilen salamlaşmaly däl, toýuň näce bolmaly, ýasyň näce bolmaly, mamlaň näce bolmaly, hemmesini ýekan-ýekan Pygamber Hudaýdan şony aýdypdyrlar, sahaba-da şony düzüpdirler. Ýene bir ulakan zady näme bilýäňmi Pygamber Hudaýyň ýaşaýşynda ulamalar Şonuň emeli bolmaklygy diýýär. Şo bir Sibala hem gahryman haý Hollywood barda. Ýa hamana Sohrab o biriniň ady näme? Şirin Sohrabmy? He? Rostem Sohrabmy? Şirin Ferhat diýip. Bir Sibala hem bir adamlaryň arasynda bir aýdylýan adamlar barda, şolaryň ýaşaýşyndaky bar zatlar hyýaly bir zat. Nagadany emeli edip bolmaýar. Emeli edip bolmaýar. Emma Pygamber sallallahu ýaşaýşynda şu bolman ýek insan ýaşapdyr, emeli edip bolýar şony. Innema ene beşerun mislukum diýipdir. Men siz ýaly bir adam diýipdir da, bilýäňmi? Men siz ýaly bir adam diýip aýtdy diýýär-de. Wa ene minel mu'minin, men imanly adamlaryň biri diýip Pygamber aleyhisselam. Wa ene minel muslimin, men musulmanlaryň biri diýipdir. Ýagny Pygamber aleyhisselam her bir zat edipdir. Ol indi mu'jizatlaryndan başga, Pygamber aleyhisselam başga zatlar näme? Ynsan ýalak edipdir şo. Çünki özi ynsan-da. Hamana şo hijret etme bolanda, bir hijret bolýar, asmany hijret. Asmana äkitipdir Hudaý Taala. O Pygamber aleyhisselam mu'jizesi. Biz o tada ony gitmeklik biziň boýnumyzda-da. Emma hijreti zemini Kim haýsy bir obada, haýsy bir ýerde biz yslama ony ýaşadan akla hejret edip gaýtjak bolsaň, pygamber hejret edipdir. Adam ýalak, ýagny biz atly adam ýalak. Näme bir mana Medine Mekge-i Mükerremäň gaýrasynda diýýär. Mekgä baranda dogry gaýrak wagt namaz okamaly bolýar. Bagyşla. Medinede bolsaň da ilerik wagt namaz okamaly bolýar. Onda pygamber hejret etjek bolan näme etýär? Menä pygamber Hudaý men bilen diýip, ýok, o hejret etmäpdir. Öwünçäk bir 6 kilometr da bar ahim, o ilerik çykypdyr diýip. Ondan soň beýläk aýlanyp, derýaň kenaryndan bärik gaýdyp, beýläk gidip, şeýläk gidip, şeýdip ýol alyp gaýypdyr diýýär. Hejretde maňa saňa olgu. Hawa. Ýaşaýyşda külen her bir zadynda emeli şeýtan ýaşaýyşda näme edip bolýar? Şonuň şu dogrusynda ýaşaýyşda maňa emel edip bolýar diýip. Ulakan bir Siz Pygamber zindigisinde näme bilýäňmi? Şoň sadakatyna dogrulygyna delil bar diýip. Haýsy bir aýdan kefi şo zamanda biri bir kep keplemäni meňe imanyma diýip kabul etse-de, bu günki gün şoňa bir dil ýetirjek bolsa-da, soňram şoň dogrulygyna delil bolup çykýar. Hamana bir aýdan kefi näme? Siňek hakynda aýdypdyr-da. Siňek diýipdir, bir zada gaçsa, Pygamberimiz şo wagt aýdypdyr şony. Hawa, bir ganatynda bela bar, bir ganatynda şefa bar diýipdir. Gaçanda bela bilen gaçýar, siz şony çümdüriň diýipdir. Şo suw arassalanýar diýen gürrüň aýdyp gelipdir şo zada. Şo zaman şony aýdypdyr, şu günki gün şony gelip elim bar sabyt edip dur. Şu pygamber aýdan hak. Şuň iki däne ganaty, biri bela, biri şefa, şo gaçanda ganat bilen gaçýar. Ýa hamana şu itiň hakynda aýdypdyr pygamber sallallahu Itiň hakynda Itiň haýsy bir agzy gaba degse, şoň gum bilen ýuwuň diýipdir-de. Şoň agzynyň degen zadyny başga bir zadyň mikrobyny eger şol düşmeli zat şoňa düşase, aýyrmaýar diýýär. Ýekeje näme aýyrýar diýýär? Şo gum aýyrýar diýýär-de. Şoň ýaşaýşyndäki beren dessuratlary ullakan bir delil näme? Şonuň aýdan keminiň sydagatyna, şoň aýdan keminiň haklygyna ýagny. Hamana şo pygamber doňuzy iýmeli diýipdir-de, şeýdemi? Allahyň hökmüne görä, iýmeli diýipdir. Şu iýmeli bolsa, şu günki şol doňuzyň etinde bir mikrop bar diýýär, ki 1000 dereje demir gaýnaýar diýýär, şu ölenak diýýär ýöne. Ulakan täsiri näme diýýär bilýäňmi? Şu wagt şony şol kitaplar iki şoň hakynda ýazylypdyr-a, doňuzyň etiniň hakynda, doňuzyň eti adam bihaýa etýär diýýär. Külen şerim, adamda erkekçilik bolýar-da, namys bolýar adamda bilýäňmi? Külen adam binamys etýär diýýär şu doňuzyň eti. Namys diýen zat sende goýmaýar diýýär. Külen utanç diýen zat seni aýyrýar. Onuňkyň özüniňkini-de elinden biri tutup giden bilen-de şoňa namys etmeýär diýýär. Pygamber Hudaýdan şol häk etmekliginde näme bar? Şo forum şoňa ýani bar ahim sadagatyna bir delil diýýär. Taryh taýdan-da delil bilen taryhda ýazylypdyr. Pygamber Hudaýyň ýaşaýşy. Ymam Buhary rahmetullah Taryh Kebiri bar, Taryhy Sagyry bar, Tabakaty Ibn Sa'd bar, Taryhy Teberi bar bilýäňmi? Taryh Teberi hakynda bir ýalňyşmaly däl. Iki däne Muhammed ibn Jerir Teberi bar-da. Iki däne Teberi bar. Biri biziňki, biri olaňky. Oşa ady zady bir, hem esr. Bir wagtda tefsir ne Taryh Teberi gelipdir diýilende, alakalam hä şeýlemi diýýän boldy. Görseň ine kim sünni ady sünniňki, ýöne metlep näme? Ähli sünnetdeňki däýýäni. Şoňa-da habardar bolmaly. Onda şu taýdan men aýtjak bolýanym, Resulullah aleýhissalamyň ýaşaýşyny okymaklyk, öwrenmeklik, bilmeklik bize gaty zendigimize gerekli. Keseň lähze-be-lähze zendigiňde hemme zadyňda şoňa ýol goýupdyr-da. Zenany saklamaklykda şo öwredipdir. Gyz ulaltmaklykda, gyz çykarmaklykda, ogul barasyny öýermeklikde tertibi bar. Mamylatynda, maşratynda her bir zat iki biz zendigimiz etýäs, şol Nebi Ezraň sünnetine görä etseň näme boljak? Allah taň rezaýy şo bilen ele gelýär. Oşoň bereketi näme bolýar? Dünýä ahyratyň hem abat bolýar. Inşallah Allah taala nesip etse indiki jennete şu pygamberimiziň öz ýaşaýşy başlaýar da dünýä gelýär. Näpar dünýä gelipdir, näpar bolupdyr, oglanlygy nirde bolupdyr. Şu ýekan ýekan inşallah Allah'ın towfik berse aýdyp berer. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.